Şemal bugün eyyam görünýän bolsa gelen sowallary okawatyr, taýynyk garawatyr. Nire giderkä göreli. Gönül yalgadık gelýär abi. Здравствуй. Olma tam. Koçum. Evet, diňe sen ýalýandyr diýäňmi? Men kamera arkada etmeldim. Aslında beýle uslugy hem patbeşiklere bolanak bolun VIP agzalara diňe. Gördün. Kofe menden. Aksa. Koçum, nädip birden rışyılsa, köp wagtlyk diňsden soň näme üçin sorasam maňa da aýtmady. Dostu bolsam jogagyny. Ýani birinji soru okşady. Bir zat edesin gelse şert tapylýar şoňa. Edesin gelmese de bahana tapylýar. Tek edesin gelen okdy. Bahanam ken o. Bek elimden alaýmasyn diýip massadyň öýdýär. Bek bara, men ne bedenim ýerine düşüp duram diýmem mümkin o. Söyle. Long üçin edäl ýöne. Beka gerek bolsa men özüne de aýtdym, men akkauntymy göl parolny dogin emmedim ýa. Her gerek ýerini üýtgö diýen dogrudan bir gerek şawara bar ýa. Bazetsa şako we şolkynyň biri ýa-da iň populýar ýer Atamradale öýden dogry. Owa. Heret nemede tamişeňede bolsa, bir tarapdan neme meselen ýok. Soğuk ıssy meselen. Garnyň açdyr. Owa, soğuň çaýyň ýanynda. Ýöne o taýda kamera seredip gurlap oturmagy utanýar. Töwerekde adam kän bolsa. Ana oň üçin men şunu sana kömek edýän ki, bu da men bilen gurulaş oturan ýar bolýar. Şoň üçin men ýok gelmedi diýmedim de. Ha, bolly. Men patbeşiklerine küýsek dilenler sandy sowada. Kän gep gyýba da çöplenenler. Men özüm hem şolar ýaly. Ýöne men sandy sowallaryny ýazmak diýen boçuma jaň edýän, o jeýle diýip aýdýan, bulan maňa öz pikirini aýdýan. Men utýan tarabym şolar, dogry dämi? Aça sandy sowallary bolsa menne günne Monday, Friday, Tuesday, Wednesday tap audio. Günne. Weekday der kana. Weekday. Soraýarlar, nirde şaba öňrek surat goýdum da bolýan. Şabas. Fog ne de bakdy. Ne berde fok, mirkidek fok, ne de şabas. Şey, çünkü birinci ikinci gat çoňky. Bu kömekçiň dogry dämi? Bu bara. O ifat kömekçi. Bugün ýeködümizler şoňkada. Oçum ilki hemme soralar görüp çykýanmy ýa? Ay ýok. Kene o görjek bolsam bir nezene wagtyň diýär, soňa ýadymdan çykýan. Näçe ortaça näçe sora gelýär her sandy sowalyna? Sana görünmez ne başladım. Bay. Başlar şöyle mi? Ha. 10 saatte gelen nädir? Jogap berip başlaýan ha. Hasam, ha başlapdyr diýip ýene ýazýar. Ha. Şeýle bak. Jemi näçe soraga jogap berýän? 50 bamy? Bardır. Sebebi neme kenne bir günü bir sutka 100 saniye stories ýan eken Instagramda. Ha. Şol jogap berip başdaklar ýitirýärdim da. Beh. Başdaklar ýok, görýän ýok, tapamak näme bolar. Soň 70 100den geçdi. Başdaklar aýraýa, soňklar goýýar. Onu olar bir saat durdy, gitdi öyle. Näçe sora gelýär. Näçe sowallar içinde kirlendirýänler emma ýöne barbardan seredip jogap berýär. Maňa hiç ýüz beren okşuwady.
Uşanlar sevişenler var bugün. Sevgilim vasfası diye. Sevgiliğin vasfası diye. Ayızcığın hükmünü aslahat ver diye son niyet bayılmalı vasfasıları. Taban zaman. Gelin sorulun içinde 51 götürme yartının köp diyecek bolyan. Sorugum değerli karıştık. Ahir sonu sahanda yine geldi biz öyle deyip yalanlarken şoň üçün hemen de köp sağ olun. Ilahada hormatly. Koçumun jemlemäke güçlanjak soraw sana. Aslında şu sanday sowallary, sanday mi? Sanday sowallary näme sebäpden açyldy? Uma näde başladyň? Döwletten de gelip sebäp boluşy. Döwletiň gönefir alyp barşy. Dur öz başlygy stille. Gelýän her soraga jogap berýär. Hemmesine däl, köpsüne. Gysgaçykdan özüm soraglar ondan tema ütmeye ýönüp bir şoň nagtda jogaply. Şu sanday sowallaryna bir güýmenje hökmünde seredýärmi ýa-da bir adamlara peýda getirýän iş, zähmet hökmünde garaýanmy? Näil garaýan? Sebäbi ünsürýän ählemmäri her sorag hakynda minimum pikirlenýän, näme diýip jogap bersem, näme diýemde dogry borka. Yani aytışım ya başta diňe şoň jogap berşi, de her tema ütköş temalara jogap berýär. Menim jogap berip bilerdim mikäm diýen pikir bilen. Başta başlapda ýöne şeýle keýpine. Soňra men başta berýän jogaplarymyň nire bar diýýändigini pikirlenemapdym. Köpüň çağdaýda anyk däl zatlary gurulýardy. Ondan soň aýdyp başladylar. Sen şu taýda ýalňyşdyň, şu taýda beýlidiň, wapje beýli däl. O, men görýän ekenler. Ondan bir hal gözüme sama kontrol işlep başlaýar. Soň ondan diňe bir keýpine dällep iş ýaly, sandy görmäň goşulan adamyň tamatyny, anamyny, bir şonuň ajdanyýatyny ödünmek üçin onun käwat pauza düşýär ýöne başlanmadan wagt boldugyny etsek bolýar. Ifafi belläsim gelýän zat akyl satýan ýer görünmejek bolýar. Men pikirmeýdýän. Asyl çekeleşmän gowurýan onu sen bilýän. Tema asosy hezli diýänmen. Bolly kamera arkasy aslında 5 minutdan geçirmejek bolýardym hemişe ýöne 5 minutdan geçerim diýen gyzykly jogaplar berdim. Ondan soň her bir soragyň üstüne şeýdirip durup hersini okap geçmek, hersini aýratyn ýüregiňi bermek, istoriýada 15 sekund ýerini bermek kimmek şä başar diýen zat däl. Şoň üçin şu liste sana ýende mundan meýle üstünlük arzu edýär. Eger mümkin bolsa da sanday sowallaryndan grubragam mor patlyçyklaryny mahrum etme. Şoň üçin edip dur, dowamly bolsun, haýyrly bolsun, adamlara peýdaly bolsun, janyňam sag bolsun. Iň soňky sözüm sana goýýar. Birazg bilen patlyçyklaryna näme diýsen? Ýöne. Şot diýär. Yani neme men YouTube kanalymyň görkezler barmy? Podpisasiýa etsinler. Ilkilene atamyň YouTube kanalyna podpisasiýa edin. Ýa-da şonu ýetirjek bolmaly. O täzelikler hemişe şo ýerde. Ay neme diýjek mena ilkilene bir hili dosiýal bolduk emmes bilen. Ana gelmeseň jaňa diýär. Aýtar näme? Sen paka diýenmi? Ha oğlum. Sandyda bolşan çaky.